Täze varlygda Türkmenistan interneti iň berk senzur olayan 10 ýurdun hataryna goşuldy. Comparitek IT barlyg kompaniýasynyň geçiren soňky barlyklaryna görä Türkmenistan, Demirgazy Koreýa, Hytaý, Russiýa we Iran ýaly ýurtlaryň hataryna interneti iň berk çäklendirýän 10 ýurdun sanyna girizildi. Barlyklary görä Demirgazy Koreýa dünýäde interneti iň berk çäklendirýän ýurt, Hytaý ikinji ýerde. Bu iki ýurdun ýerine Russiýa, Iran we Türkmenistan üçlügi gelýär. Bularyň üçüsi hem interneti senzur olamakda dünýä ýurtlarynyň arasynda 3-nji oruna ýerleşdirildi. Barlygda Türkmenistanyň internet çäklendirmeleri Russiýadaky we Irandaky çäklendirmelere golay ýöne Türkmenistan torrentleri we VPN'leri Russiýa we Iran ýaly berk gödäwçilikde saklamaýar. Beýlik tarapdan sosial mediany we porno saytlary petikli saklaýar. Russiýa, Türkmenistan we Iran syýasy mediany berk senzurlaýar. Ýöne beýleki ugurlara gezek geleninde bu ýurtlaryň her haýsynyň kanunlary başga-başga diýip maglumat aýdylýar. Onun aýdylmagyna görä bu üç ýurdun internet gödäwçiliginiň arasynda käbir meňdeşlikler we ara tapawutlar bar. Russiýa torrentleri we VPN'leri bloklaýar, ýöne sosial saytlary tutuşlugyny petiklemeýär. Iran VPN'leri petikleýär, torrentleri dolu yapmaýar. Täze mediany berk senzuradan geçirýär. Türkmenistan sosial mediany petikleýär, ýöne torrentleri we VPN'leri Russiýa we Iran ýaly berk çäklendirmeýär. Şeýle barlygda Türkmenistan sosial mediany berk we üznüksiz petikli saklaýan ýurtlaryň hataryna da goşulypdyr. Bu ýurtlaryň hataryna Demirgazy Koreýada bar. Häzirki wagtda diňe Hytaý, Eritreýa, Türkmenistan we Demirgazy Koreýa sosial mediany üznüksiz hemde tutuşlugyny petikleýän ýurtlardyr diýilip soňky barlygda aýdylýar. Türkmenistan 2014-nji ýylyň dekabryna internet toruny hukuk taýdan düzgünleşdirmäge degişli kanunçylyk kabul edildi. Bu maga agda ýurtlaryň arasynda Türkmenistan resmi sosial media hasaby bolmadyk az sanly ýurtlaryň hataryna girýär. Ýurtda döwlet temeldarlary we hökümet resmileri Twitter we Facebook ýaly online torlarda resmi hasap açmaýar.